Owganistanly ýaş erkekler burka giyip aýallaryň köpüsiniň öýlerinden nasarda burka giymäge mezur edilmegine garşy protest bildirdiler. Kabul protestine gatnaşan aktivistler Azatlyk radiosyna özleriniň şu hili eski giymäge mezur edilýän aýallaryň nähili duýgulary başdan geçirýänliklerini bilmek isländiklerini görüň berdiler. Protestçiler ýurdun Adam hukuklar komisiýasyny bu meseleni çözmäge çagyrdylar. Ermenistanyň umumy ýaşaýyş jaýlaryna ýaşaýan onlarça adam paýtagyt Yerevana gelip özlerine jaý berilmegini talap etdi. Lenki owasyndan gelen gaharly protestçiler hökümetiň esasy binasyna girmäge iki gezek synanşyk etdiler. Emma olar polisiýa tarapyndan ýygy teklendi. Demonstrasiýaçylar öz ýaşaýan umumy ýaşaýyş jaýlarynyň ýerine jaý berilmegini 25 ýyl çemesi wagtlar talap edýänliklerini, ol jaýlarda ýaşar ýerlerligini, olarda ne suwuň ne de toğun bardygyny aýdýarlar. Gürjistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň we hökümet agentlikleriniň wekilleri duguşup, maýyw adamlaryň ýerli döwlet edaralaryna işlemek mümkinçiliklerini giňeltmek barada maslahat etdiler. Ýygyna gatnaşanlar maýyw adamlaryň şäher programmalaryna integrasiýa edilişiniň pesdigini we olaryň hökümet edaralaryny işleýänleriniň sanynyň azdygyny aýtdylar. Siz täzelikler bilen tanyş bolduňyz.